Şu günler Saudi Arabistan'a varan vatandaşlarımız hormatly prezidentimiz arkadagly hacı serdarymyzyň dördüp beren mümkinçiliklerine hoşalyk bildirmek bilen mukaddes Mekke Medine'de haç pardylaryny amala aşyrýarlar. Şeýle olar bu mukaddes ojokda sadaka berdiler. Gurban bayramy halkymyzyň asyrlaryň dowamyna giňden dawarlanyrlan fenileriniň biri bolmak bilen ol türkmenleriň durmuşyny aýratyn möhüm orny elýär. Gözbaşyny asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýdýan bu bayram häzirki döwürde uly dawara bilen bellenýär. Çünki Gurban bayramy parahatçylygyň, agdybirligiň, afudalygyň, hoşniýetli goňşuluk gatnaşyklarynyň bayram hökümine ikrar edildi. Gahrman arkadamyzyň başlangyjy bilen esaslanyrlan we arkadagly gahrman ferdarymyzyň tagalaty netijesinde dowam edýän asylly ýörülgeler, dördülýän şertler üçin hormatly prezidentimize hoşalyk sözlerini aýtdylar. Hemde berilen sadakalaryň beýik bir waryň dergäkine kabul bolmagyny we gahrman hacı arkadamyzyň saýasyny, arkadagly gahrman hacı serdarymyzyň ýolbaşçylygyny amala aşyrylýan giň erimli asylly işleriň mundan beýlegem rowaşlyklara besilmegini dilek etdiler. Ey Allah'ım, bir karar devlet täzem kalkışdyrdyň. Fahim paýhat umman magtumul pragylynyň mübarek Qurban bayramynda mukaddes Mekke şäherinde hormat hazar kadam hem arkada hazterdan bastana belýän bu sadakalardan okulan ayet-ü duan hatıryn sawtar baş eledik. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ashabının ilmi diýorna watan üçin şerin zana pidadan şehitler diretçeklerin, älerin, fiilen ulemaların, ehl Muhammed ümmetiniň her türkmen mukaddes ozanyň umidar bolanlaryň hususan hormat hazar kadam kıblaty ýetirli ýaşyny berhumant ol näl gulamdyň. Hem de hormat hazar kadam käbisi orad naqyd ol awat enimiň ruhlaryny baş eledik. Oy olaryň ýatyneler ýagty, zaýlary cennet, ruhlary sap bolup imanlar hemra bolsun. Ey Allah'ım, hormat hazar kadam hem arkada hasterdan gololary bilen has bardyň berja edýän iýleşlerimiz mukaddes Käbede, Minada, Arafat'ta hem de Muzdalifede durup berja eden ibadatlaryny halkymyň agdybyly ýurdun asudaly, döwletiň hatda güllap etmegi, hormat hazar kadam arkada hasterdan hemisi bilen basyň aman bolmak üçin eden duadelerini öz kendilerini kabul eyle. Ey Allah'ım, hormat hazar kadam arkada hasterdan taýyasynda ýurdumyzdan bu mukaddes topraklara has pardyny ardy edýän ähli illeşleriniň hem nesip eyle. Ey Allah'ım, vatanymyzda halkymyň agdybyrdan kılan Qurban bayram namazlaryny, berýän gurbanlyklaryny, hem edýän duadelerini öz kendinden kabul elep, ilmi aýat ýurdum parahat bolup, ýyllarymyz bereketli, taşaklanyň hem irsal döwletli bolsun. Ve qurrab enzilni munzalan mubarakan tahayyul munzilin. Amin ya rabbal alamin. Kabul olsun. Mukaddes topraklarda, Mekke Medine'de ýurdumyzyň gülläp ösmegi, gahrman hacı arkadamyzyň we arkadagly hacı serdarymyzyň janlarynyň sag, işleriniň rowaj almagyny dilek edip, beren sadakalaryňyz, okan aýat töwürleriňiz beýik bir waryň dergäkine kabul bolsun. Mehribany leşer.